şasy galanlar. Aşıklar ähliniň hany sultany, tejelli tagtynyň şasy galanlar. Gezerem ýollary ýitirip ony, bilmenem habar ber, haýsy galanlar. Men bu ýolda şunça zille bolmuşam, manda galyp ejidligim bilmişem. Şiblini, Mejnuni alyp gelmişem, Pälwan pirýary, weýsi galanlar. Habar alym, bagy bossan gülünden, rengi solmuş, bady hazan yelinden, gerdan keç gahwa, çarxyň elinden, menewşe tutarmış, ýasy galanlar. Hoşlugum ýok oýnamaga, gülmäge, rakyp goýmaz dogrulygan gelmäge. Bir hylwatda ýar habaryn almaga, senne baraşnalyk ýeti galanlar. Günnüýüziň pikirdir, oýdur agşamyň. Bu resme geçirdim, wagtyn eýýamyň. Ya Rab, kerem etseň bize bir jamyň. Gymmatyn aýt, ne bahasy galanlar. Süýseň ol yaradan, Qadir Subhany. Men garyby şat eýlegin pynhany. Götürdi älemi, tuttu jahany. Aşygyň nalasy, sesi galanlar. Magtym gule aýdar, istihan seniň. Ten senindir, damar seniň, gan seniň. Gıymat üçün akıl seniň, can seniň. Dodomu tutgul tasy galanlar.